Owensanyň paýtagty Kabulda protestçiler ýurdun günorta Günnor Zabul welaýatynda etnika hadara adlygyndan zamun alynan 7 adamyň kellesiniň kesilmegini ýazaryp ýürüýüş geçirdiler. Bu ýowuz wakany amala aşyrmakda Islam döwleti atly topara ıgrarly söwüşçüler aýplanýar. Kellesi kesilenleriň arasynda 2 zenan we 1 çağa hem bardy. Olaryň kellesiz gowreleri 6-njy noýabrda tapyldy. Protestçiler Owan hökümetini asuda ilaty goramak üçin ýeterlik derejede tagalla edip bilmedlikde aýpladylar. Pakistanyň Peşawar şäherinde media neşirlerini çap edýän merkeziň gahar gadaply eýeleri we işgärleri Haýber Puhtunhwa welaýatynyň bilim ministriniň garantgysyny urup ýenişdiler. Olar hökümetiň kitaplary çap etmek boýunça girdilen salgydy 17 göterim ýokurlandyrmak baradaky täze kararyna gahar gadap bildirip garantgyny oda berdiler. Protestçiler salgydyň ýokurlanmagy netijesinde öz biznesleriniň ziýan çekýändigini we müşterileriň öz kitaplaryny beýleki welaýatlarda çapdan çykarýandygyny aýdýarlar. Siz Adatlyk radiosynyň şuň täzelikleri bilen tanış boldyňyz.